Gepliyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň poçta bölümleri ortada ýerilýän pasilkalary kabul etmegini besetdi. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary bu ýagdaýyň 27-nji martdan beri paýtagtda düränligini habar berdiler. Türkmenistanyň Orsiýada pasilka uğratmak mümkinçiligi welaýatlarda hem besedilipdir. Tanışlarımın garyndaşy guşgudan jaň edip aýtdy. Onuň Orsiýada uğradan pasilkasyny ýzyna beripdirler. Emma tölen 800 manadyny gaýdyp bermändirler. Dip Azatlygyň habarçysy 28-nji martda aýtdy. Türkmen Poçta döwlet karhanasynyň baş idarasynda Türkmenistanyň Orsiýada pasilka ýeberilmeginiň togtadylandygyny tasdikladylar. Edaranyň telefon üstü bilen jogap beren işäri bu hyzmatyň 1 aýlyk togtadylandygyny habar berdi. Emma sebäbini düşündirmedi. Türkmenistanyň beýleki poçta bölümleriniň müşterilerine hem sebäbi düşündirilmändir. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky ygtybarly çeşmesi Türkmenistanyň Orsiýada poçta hyzmatlarynyň çäklendirilmeginiň sebäpleriniň biriniň mali meselesi bilen bagly bolmagynyň mümkindigini aýtdy. Orsiýatyň Türkmenistany pasilkalary kabul etmek hyzmaty bilen üpçün etmegini bergi sebäpli togtadanlygy barada maglumat bar diýip çeşmämiz aýtdy. Azatlyk Radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä Türkmenistanyň Orsiýada poçta hyzmatlaryna ila darasynda uly talap bar. Soňky 2 ýylyň dowamında gymmatlygyna garamazdan poçta hyzmatlaryndan Türkmenistanyň Orsiýet Federasiýasyna gidýän adamlar köp peýda alanýarlar we öz zatlaryny uradýarlar. Şeýle-de student çağlaryna zat ýeberýärler diýip habarçymyz aýdar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň Orsiýada poçta arkaly ýeberilýän zatlaryň her 20 kilogramynyň bahasy 800 manada durýar. Türkmenistanda poçta hyzmatlaryny Türkmen Poçta Döwlet Edarasy we IMS gullugy üpçün edýär. Poçta hyzmatlary 2018-nji ýylyň oktýabr aýynda tas 60% gymmatlapdy.